Türkmen goşununda eserlerin asly korlukdan kösenýändigi, olaryň bir kanun ýagdaýda hususy hojalyklarda günnükçe hökmünde isledilýändigi, şeýle ofitserleriň durly bahanalary bilen harby gullukçylardan para peşkes talap edýändigi barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň biri Balkan vilayatynyň Serdar etrafyndaky harby berkitmedäki ýagdaýlary öwrendi we ol ýerdäki gulluk geçen käbir eserler we olaryň hosarlary bilen söhbetdeş boldy. Onun toplan maglumatlarynda bellenilse ýaly, koronavirus pandemiýasynyň arasynda häzir eserleriň gulluk şertleri has hem kynlaşypdyr. Eserleriň üçinçiligi yaramaz. Sabun, şampunyaly saxta gigiyena teristlerini olaryň özleri, ene atalarynyň iýberýän pulunyň hasabyna almaly bolýarlar. Indi eserlerden öz hasabyna antiseptikleri, aksalin mazlaryny, rezin illikleri hem talap edýärler. Söhbetdeşlerimin biri pensiýasynyň agramly böleginiň eser oglundan talap edilen çykdyjylara gidýändigini aýtdy diýip, atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Ol 3000 töweregi eserin gulluk geçen bu harby berkitmesinde iýmit ýagdaýynyň hem gözgynydygyny, harby gullukçylaryň aşlykdan jebir çekýändigini aýtdy. Naharlaryň hil derejesi pes 3000 eseri 10 kilogram eti we 25 kilogram makarony 1 tonna goly suwa gaýnadyp berýärler. Soňky döwürden bäri çörek, çay, miwe şerbeti aslady berilmeýär. Eser naharyna towuk etiniň deregine adatça zirdi bile oklanýan towugyň dyrnakly barmaklaryny goşup berýärler diýip habarçymyz belledi. Mundan başga da ofitserleriň bir kanun ýagdaýda eserleri, saxta hojalyklary, mal ýataklary arasynlamak, guruluşy etmek, ekin meýdanlarynda işlemek ýaly işlere günnükçe hökmünde iýberýändikleri hem bellenilýär. Eserler bir näçe gün möhlet bilen hojalyklara ugradylýar. Edilen işin hakyny ofitserler alýarlar. Ýönü bellemeli ýeri, eserler iň azyndan kadyly naharlaýarlar diýip, hojalyklarda işlänini gowurýarlar diýip habarçymyz naktady. Türkmenistanda ýeki ýagdaý hem resmi taýdan hasaby alınmady koronawirusyň öňüni alyş şäherleri bilen baglylykda girizilen hereket çäklendirmeleri hem ofitserleriň eserleriň hasabyna bir kanun gazanç etmegine ýol açandygyny ykdylýar. Hereket çäklendirmeleri sebäpli eserleriň gulluk geçen harby bölümlerini barıp bilmeýän ene atalara hem aýt pullaryny ofitserleriň telefonlaryna geçirmek sorulýar. Ofitserler ol pullaryň ýarypsyndan gowragyny özüne alyp galýarlar we eserlere bu barada aýtmazlygy aýdyp haýbada aýtýarlar diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren käbir eserler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Sol bir wagtda Türkmen goşununda ofitserleriň harby gulluk möhleti dolan eserleriň harby gullukdan wagtynda boşadylmagy üçin hem para soraýandyklary barada maglumatlar bar. Türkmenistanyň kronikasy nesiri ofitserleriň gulluk möhleti dolan eserleriň ýylyň aýagyna çelini hem gullukda saklanyp biljekdigi bilen haýbada atyp olardan para peşkes soraýandyklaryny belleýär. Ýatlatsak Türkmen prezidenti 16 sentýabrda çağırşy boýunça harby gullugy geçen harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlaryndan we harby edarlaryndan harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırşy hakyndaky permana gol goýupdy. Galy bertede azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň mundan ozalky maglumatlaryndan ma'lum bolşy ýaly, Türkmen goşununda eserler, hususan da harby gullugy ýaňy başlan ýaş eserler didawşyny, eserleriň arasyndaky agylyk bilen bagly problemalardan ezir çekýär. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginden edilen ençeme finansyklary garamazdan hiç ýyl kommentariýa almak başartmady.